goýuň ýigitler. Ine şu taýda ortadan goýuň. Aý berekella. Goýuň şu taýda. Ana berekella oglum. Sag bol çagam. Eje? Eje bu goh näme? Waý kakasy, bu goh sawçylaň gohy. Hä? Günde bir sawçy gelip bara halys ýüregimi suw etdi-de. Şoň üçin bara men sawçylaň ählijesini bir güne jemläp çagyrdym. Özem öňlerinde şert goýandyryn gyzym. O ne şert? Ine şu töňňäni göni ikä bölene gyzymy durmuşa çykarjak diýendirin. Sebäbi öňler bara ýigit saýlanlarynda at çapdyryp, guýy gazdyrar ekenler. Menem töňňäni iki ýarsyn diýdim. Waý, eje jan, o zatlardan oba göçd-ä. Keýwany, menem ojak gazyp bara, guýy zat gazypdym, kömek edipdimmi saňa? Waý, goýsana kaka, sen-ä çukuram gazybilmediň. Ýöne daýzamyň ogly bolansoň, daýzama ýüregim awap baraýdym, nebsim agyryp. A, nesibämde bar ekeniň-dä. Geliberiň, geliberiň. Geliň. Şu gudalar. Essalawmaleýkim. Salam älik. Waleýkim essalam. Aý, biz-ä bir ütügimizi gözläp geldik. Hä? Ütüklerini alan bolsaňyz bermeli ekeniňiz-ä garaşdyrman. Ýo, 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 bagyşlaweriň. Neme, ýitigimizi gözläp geldik diýjek bolýarsyňyz. Hawa, hawa. Ine, biziň ýetişenje oglumyz bar. Hawa. Siziňem bir ötüşip giden gyzyňyz bar diýdiler. Hä? Ýo, bagyşlaweriň. Ýetişip gelýänje gyzyňyz bar diýjek bolduk. Hawa, hawa. Eger garşy bolmasaňyz, Garyndaş bolaýyn diýjek bolýar. Bu aýal dogan diýýän-ä. Bu adamyň-a bakybilipsiň. Özüň iýmän muňa iýdiripsiň öýtýän-ä. Waý, aýal dogan, adamym däl-ä bi. Hä? Oguljygym-a. Ulujam-a bi. Şuny öýermelimi? Hawa, şuny öýermel-ä. Ine adamym, ine. Hä, ogluňyz-a daýawja eken-ä. Hawa, entek kiçimizem bar, hä? Hawa, kiçimizem bar. Ol maşyny sygmady gapysyndan. Oň ýörite özüne maşyn tutup ugradaýarys getir diýdi. Hawa, hawa. Eje, kaka, şu gün bagşynam çözülşeliň. Dursana oguljygym, bagşydan öňçençek halat-serpaý almaly, maşyn gürleşmeli, tüwsüni gürleşmeli, ýagyny. Aşpez gürleşmeli, hawa, sazanda gürleşmeli. Onda toýumyzda-da nesip bolsa hajy aýtýar. Hajy aýtýar. Ýok, Hemra Rejep aýdar. Hajy aýtýa diýen-ow. Ýok-la, Hemra aýtsyn-la. Hajy Aý, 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 aýtýa. garyndaşlar. Siz bar-a, aňyrda maslahatyňyzy biçip soň geläýseňiz-däňmi, bu ýerde dawa edip durman. Ha, şeýlemi? Eý, kaka, Hemra aýtmasa men-ä öýlenmen-ow. Öýlenjek galma. Öýlenjek däl. Hä, şeý diýen kösenip gaýtjak däl-ä. Ýör öýlenjek Şonda däl öýlenjek dälmi? Öýlenjek däl. Bolaýypdyr, bagyşlaweriň. Aý, öýlenmedim. Ýok, dur-a, bagşyň tapawudy ýok, dur-a, eje, kaka. Gyzymjan, ýaradymy ýigit göwnüňe? Ýok-la eje, ol-a gaty ýermenjä meňzeýä-le. Halamadyň dämi? Halamadym. Indiki! Indiki! Aý berekella berekella. Aý tüweleme oguljygym mana häzir hemme zat gül ýaly bolýar. Berekella oguljygym berekella berekella. Essalawmaleýkim gudalar gowy ýagdaýlaryňyz. Janyňyz sagmy? Bizä bara bir nesip edenden garyndaşyňa çaýlyk geldik-dä. Ha Hawa mümkin bolsa. Aý, hoş gördük, hoş gördük gelen Hawa. bolsaňyz. Hany onda bir ogluňyz bilen tanyşdyryň bir göreli, synlaly. Oguljygym, berekella. Men maňa öýlenemde, gaýynenem bilen özüm tanyşdym. Senem geç özüň tanyş, derrew aýt. Näme Boldy sorduň? kaka, boldy, boldy, boldy. Salowmaleýkimler. Waleýkimessalam ýagşy. Size kim diýýäler? Ilki sen meniň atamy soraň. Aý, bolýa, ataňyza kim diýýäler? Garly. A, kakaňyza kim diýýäler? Bäşim Garly. A, öz adyňyz näme onnoň? Atda Garly. Hä. Onnoň birden nesibäňizi çekip biziň gyzymyzy alaýsaňyz. A o näme etsem-petsemleňiz bar onnoň? Siziň etsem-petsemleňiz biziň etsem-petsemlemizdir. Berekella oglum, berekella. Ýok bir arzuwlaryňyz, arzuw-maksatlaryňyz bardyr-a bir? Seniň arzuw-maksatlaň meniň arzuw-maksatlamdyr. Ýok bir eneň-ataňam bar-a oglum öýerip diýip bir arzuwlar edýändir-a, nähili arzuwlar edýär eneň-ataň? Seniň arzuwlaň meniň arzuwlam. Siz meniň enem-atama degmäň. Men siziň gyzyňyzy alamsoň, siz meň enemem, atamam borsuňyz. Waý, ilki biziň gyzymyzy almankaňyz şu töňňäni göni ikä bölmeli. Keýwanyň şerti şol. Siz maňa töňňe diýmäň. Ha. Näme ýarmaly keýwanyň şerti-dä şol, näme üçin diýmeli däl ony? Bu töňňäni beýdip goýmaň. Häzir men size döwgüni getirip beräýerin döwüm-döwüm edip. Berekella oglum, berekella oguljygym, berekella. Boldy, gaýrat et, şertimiz-ä şudy bolýar-aý, bolýa. Bolýa, bir kamal döw, Habarlaşyň. döwgüni getireris häzir, bolýa, bolýa. Berekella oglum, o döwäýmeli ekeniň-le ýöne. Gyzymjan, ýaradymy göwnüňe? Waý, ýok-la gyz eje, ýöne totuguş ýaly şo bir zady gaýtalap dur-la gyz. Halamadyňmy? Halamadym. Indiki. Indiki. Ýör oglum, ýör. Tas gapyrgamy Ne döwdüň. beli, ne beli tekge. Gapyrgamy döwüpdiň-ä. Gapyrgamy döwüpdiň-ä. Edep biljek bolsana edep biljek. Gelmeli, he, salowmaleýkim. Waleýkim. Üsti kişmişlije bulkajygym. Dur how, dur. Eý, ol Dur men ol ejesi how. men kowul. Wiý. Dur düş araya sen. Salamlaş. Salowmaleýkim. Waleýkim esselam. Ne aý. Näme ertirden agşama çenli demir ýenjeňizmi? Ine, ine. Elim atagyza gapjandyr öýtdüm. Geç, geç şu taýy sen. Gepleme how sen, kän gepleme. Kaka. Ha. Men eşitdim. Nämäni? Şulaň gyzlary ýedi dilde gürläp bilýär diýýär. Sen nä bilýäň aý ony? Bilýän eşitdim. Eşitdiňmi? Hawa. Aý öýlenäýseň-ä janyňa berekella bor oglum. Hä? Ine ejeň bir dilde gürlände men ylgap ýetişibilemog-a. Ony alyp gel-de ony äkit, ony äkit-de. Ejem aýtjak seni. Eý goý how şo gürrüňi indi, ullakan bolduň-a, ejem aýtjak diýip ýörsüň. Goý entek ejeňize aýtmankaňyz biziň şertimiz bar. Keýwanyň şerti şu, töňňäni ikä bölmeli şuny. Hawa. Geç oglum. Näme muny kellede döweýinmi? Ýok how. Aý, bula bara daşa dönüp giden ýaly töňňäňiz. Hany döw oglum, döw. Hany gaýrat et. Döw. Ýeri. Elliňiz ýokmy? Eý waý. Ýok, elligimiz-ä ýok. Ýöne el ýalyk getiräýeýin. Aý, ýok, aý, şeýle-de külegram edýäs-aý muny. Hany, döw oglum. Waý, syçan! Toba. Syçan! Näme boldy? Syçan bar eken-ä. Näme? Goýsana-aý oglum, biziň öýümizde syçan barmy? Pişigimizem ýok gyz, bäş-alty sany pişik edinäýmeli ekeniň-dä. Waý how! Syçan mama ýaprak gaýyp gitdä how, düş aşak. Ýaprak bolmaý getirýän. Ana ýaprak, düşäý. Sen ejem aýtjak-a, ejem aýt. Ejem aýtjak, ejem aýtjak. Düşüň-aý, bar, syçana pişige öwrenşeňiz soň, soň gelersiňiz, baryň. Düşeňmi? Ýöre. Haladyňmy gyzym? Ýok-la, eje, ol-a ejem ogly, üstesine-de gorkak eken-le. Halamadyň gerek? Halamadym. Indiki. A indi adam galmady öýdýän keýwany. Ýör onda çaý içeli kakasy. Ýör menem mallara ot bereýin hany. Gülşat. Hä? Bu gapydakylar kim? Sawçylar. Nämäň sawçylary? Indi ejem şert goýdy. Hawa. Kim şu töňňäni ýarsa, gyzymy berjek diýdi. Şeý diýdimi? Hawa. Wah, Gülşat jan, bu töňňe hiç. Seň üçin dagy ýararyn, dagy. Heý, dagy ýararyn. Kaka. Şolmy? Waý, eje! Näme, näme, näme näme bolýar? Näme, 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 Heý, Ýok, ýok, heý, beýtme. Aý, tüweleme. Eje! Waý, hakyt ikä böläýdi. Hawa, keýwany, şerti goýan özüň, töňňäni ýaran ine bi ýigit, ine-de onuň saýlany. Ynha meniň saýlanym. Dogry aýdýar, ynha onuň saýlany. Aý, berekella. Baýramyňyz.